Meken tanı sağagyn ötöbüz. Öte turgan temabız jandu jana jansız jaratylyş. Sabagyň maksady jandu jana jansız jaratylyş temasy arkuly aýranadagy nerselerden jansız jana jandy bolar jönünde maglumat alasyňar, tanyp biliňer, eske sakdyňar, oý jügürtüňer önügöt, öz oýuňar menen jaratylyşga kam köre bilige, aýranadagy bardyk nerseler biziň turmuşybızda zarul ekendigini bilip adeptilikke tarbiýalanasyňar. Bizdi kurçap turgan dünýönün, dem algan abanyn, suwunun, tokoýdun, jana başga uşul önlengen jaratylyşdyň tartularynyň taza boluşu, adamdyň salamatlygynyň sakdygyna, köňüldörünün kötörünküligine, ömürdiň uzakdygyna söz söbülgesin tegizbey goýboýt. Tokoýdogy abanyň tazalygy janga jagymly kelip, ar kандай dartdan, oorlardan saktagany belgili bolgon. Türkün kuşlaryň saýragany, too bulagynyň şyldyry adamdyň köňülin götürет. Biz jaratylışybızdy gözden karagynday sakdaga üýreneli. Bak daraktardyň butaklaryn syndyrbay, göçöt oturguzuga, kanatlylarga aýar mamyle kılıp, uya salyp berige jardam bereli. Demek jaratylışdy, taza abany, taza suwlardy korgoý bilip, ekologiýany sakdawny unutmaýly. Ösümdükler, janwarlar jana adamlar jandu jaratylış dep atalışat. Antkeni alar dem alışat, azyktanyşat, ösüşöt, göbeýişöt. Al emi too, taş, gün, jyldız, aba, suw bular jansız jaratylış dep atalışat. Üýge tapşyrma jandu jana jansız jaratylışdy bölüp depteriňerge jazasyňar.